Awgustun ahyrynda Mara vilayatynyň çägine ýerleşýän bir magistralın ugrunda bolan ýol hadisasynyň jekmejeklikleri aýan bolýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna görä, geçen aýyň ahyrynda bir hususy kärhananyň adyna belli galynan DAF kysymly ýük ulogy ýol hadisasyna uçurapdyr. Ýol hadisasyna garaşylmadyk ýagdaýda ýük ulogynyň öňünden çykan bir topar düýe sebäp bolupdyr. Ýol üstünde bir topar düýe gören sürüji ulogy saklap ýetişmeýär we düýe sürüsine bar burýar. Netijede bir näçe düýe ölüpdir we ýük ulogy agyr ziýan çekipdir. Bu hadisede başga ýezir çeken ýok. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä, ulog sürüjüsi helak bolan düýeleriň öwredini dolman edildi. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä DAF kysymly ýük maşyny halkara ulog we logistika hyzmatlaryny hödürleýän we düýbi Aşgabatda ýerleşýän bir hojalyk jemgyýetiniň inventaryny hasaba alynan ekeni. Ulog Mara vilayatynyň administrativ merkezine şiirli içimlik alyp barýan ekeni. Azatlyk radiosy ýol hadisasyna uçuran sürüjüniň, onuň işleýän kärhanasynyň hemde kärhananyň eýesiniň şahsy maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Ulug hadisasy boýunça derňe bu işleriniň geçirilmänligi ma'lum edilmeýär. Ýöne helak bolan düýeleriň öwredini dolmaklyk hemde ziýan çeken ýük ulogyny bejermeklik sürüjüniň boýnuna ýüklenipdir. Radio bu hadisa boýunça Mara vilayatynyň polisiýa bölümünden kommentariýa alyp bilmedi. Habarçymyz ýük ulogyny müňlerçe manat meşberine ziýan ýetenligini habar berýär. Helak bolan düýeleriň anyk sany ma'lum näl. Ýöne wakanyň şaýatlary ölen düýeleriň sanynyň bir näçedigini aýdýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä sürüji helak bolan her bir düýe üçin 13.000 manat meşberine kompensasiýa tölemeli edilipdir. Üstesine habarçymyz ziýan çeken ýük ulogyny abatlamak işleriniň sürüjüniň üstüne ýüklenenligini, munyň üçin onuň epesli mukdarda çykdy jetmeli boljakdygyny habar berýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun çägine bolup geçen ýol ulug hadisalary boýunça statistika maglumatlary çap etmeýär. Bu aralykda Türkmenistanyň köçe ýol howpsuzlygynyň bir aýlygy dowam edýär. Hökümet her ýylyň sentýabr aýyna ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy bir aýlygyny elan edýär. Resmi medeniýet bu çäreleriň ýol howpsuzlygyny berkitmäge gönükdirlendigini aýdýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan sürüjiler sentýabr aýyny ýol polisiýasynyň para möhtimatlandyrýarlar. Habarçylarymyza görä bir aýlygyň dowamyny köçelerde polisiýa işgärleri görülýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýol hereketiniň bir aýlygyna badylygy berilmegi bilen sentýabryň başlaryna Lewap vilayatyna ýol ulug hadisalarynyň tanlygyny habar berdi. Sebitde habarçylarymyza ma'lum bolan maglumatlara görä 1-nji sentýabrda Türkmenabadyň eteginde bolan bir ýol hadisasyna 2 adam aradan çykdy. Munyň ýany Türkmenabad Sakar ýolunyň ugruna 2 ýeňil awtobulagyň gatnaşmagyna bolan ýol hadisasyna 6 adama şikayet etdi. Sentýabryň ortalaryna Aşgabatda bolan bir ýol hadisasyna motosikilde barýan bir PYG işgäriniň ulogy agdaryldy. Azatlygyň habarçylary ýol hadisasyna huşunu yitiren polisiýa işgärine ötegçileriň bada-bad kömek bermänligini habar berdi.